Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2017-nji ýylyň 21-nji dekabry hepdeniň penşenbe güni efirde habarlar gündöligi. Gepleşigimiziň esasy bölümine başlamadan ozal täzelikler dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi watan şedýärim. Ortiýetiň prezidenti Vladimir Putiniň medeniýet wekiliniň aýtmagyna görä, Moskwa Birleşen Ştatlaryň Kreml tarapyndan goldanýan Ramzan Kadyrow wagtynda girdiň sanksiýalaryna bir kanun we dostlukly däl diýip garaýar. Dmitri Peskov 21-nji dekabrda jurnalistleriň öňünden çykyşynda Ortiýetiň jogap berip biljekdigini bellädi. Birleşen Ştatlaryň Maliýe departamenti Çeçenstanyň ýolbaşçysy Kadyrowa garşy maliýe we täýatçylyk sanksiýalaryny girdi. Magnitski akty diýilip adlandyrylyp 2010-njy ýylda kabul edilen dokumenti laýyklykda adam hukuklaryny depelemek we gynnamak işine baş goşan ortiýetlileri cezalandyrmak göz öňünde tutulýar. Sanawda ortiýetlileriň ýene dördüsiniň şol sanda Kadyrow bilen birlikde halkara derejesinde ikrar edilen adam hukuklaryny giňden bozmakda aýplanan howpsuzlyk resmiýeti Ayub Kataýewiň ady agzaldy. Awstraliýanyň polisiýasy Melbourne şäherinde awtoulogyň piýadalaryň üstüne sürüp azyndan 14 adamy yaralamagynyň ýa-ni 2 adamy tutsak edenligini habar berdi. Awtoulog ençeme piýadany kakyp geçen soň ulog duralgasyna baryp urdy diýip Victoria ştatynyň polisiýasy 21-nji dekabrda aýtdy. Olar ulogyň sürüjüsiniň we ýolagçysynyň tutsak edilenligini aýtdylar. Polisiýa ýa-ni bu ýagdaýyň bilhasleýin hereket bolanlygyny aýtdy. Emma onuň terrorçylyk bilen bagly däldigini belledi. Hüjüm zerarly yaralanan adamlaryň arasynda mektep ýaşyna ýetmedik çağanyň bardygyny Victoria ştatynyň tiz kömek gullugynyň resmiýetleri habar berdiler. Yerli media 19 adamyň yaralananlygyny habar berdi. Melbourne'da şu ýylyň ýanwar aýynda ulogyň piýadalaryň üstüne sürmeginiň netijesinde 6 adam wepat bolupdy. Polisiýa şol wakanyň terrorizm bilen bagly bolmanlygyny aýdypdy. Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamenti Ukrainanyň Birleşen Ştatlaryň kiçi ýarag karhanalaryndan käbir ýeňil ýaraglary satyn almak üçin lisensiýany makullandygyny ma'lum etdi. Medeniýet wekili Heather Nauert'ň 20-nji dekabrda aýtmagyna görä, Kongress bu karary 13-nji dekabrda makullapdyr. Lisensiýa ýaraglaryň ýarym awtomat we awtomat kategoriýasyna hem 50 kalibra çenli ýaraglary degişli. Bu tanklara garşy ýarag ýaly has agyr ýaraglaryň sewdasyny göz öňünde tutmaýar. Ukraina, Lugansk we Donetsk regionlarında ortiýetli separatistlere garşy göreşde ulanmak üçin Birleşen Ştatlardan şeýle ýaraglaryň satylmagyny sorapdy. Döwlet departamentiniň karary barada gapma garşylykly pikirler öňe sürildi. Washington Post näşri Döwlet departamentiniň kararyny Birleşen Ştatlaryň Ukraina ölüme getirýän goranyş ýaraglaryň ilkinji täjirçilik sowdasy diýip adlandyrdy we munyň ýurdun ozalky siýasatyndan tapawutlanýanlygyny belledi. Emma Döwlet departamenti we beýleki media maglumatlary muny ret etdiler. Öňkü administrasiýanyň gol astynda Birleşen Ştatlaryň hökümeti Ukraina eksport lisensiýasyny makullapdy. Şonuň üçin bu ýerde täzelik ýok diýip Nauert belledi. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow täze ýyllarçasynyň öňündäki dawara gatnaşdy şeýle Wepaly atly itiň heýkelini açdy diýip ýurdun döwlet mediasy habar berdi. Türkmen itini alabaýy şekillendirýän heýkel Aşgabatyň merkezinde ýerleşýän Olimpiya şäherçesinde ýerleşdirildi. Wepaly diýip ad berilen güjüň şekli sentýabrda geçirilen ýapyk binalarda we söwürsün gatawynça 5-nji Aziýa oýunlarynyň resmi tumary hökmünde prezident Berdimuhammedowyň initsiatywasy boýunça kesitlenipdi. Türkmen Döwlet habarlar gullugynyň maglumatyna görä, Milli Türkmen dogyna we telpege geyindirilen güjüň heýkeliniň açylyş dawrasyna Türkmenistanyň prezidenti bilen birlikde hökümet we parlament resmiýetleri, harby we howpsuzlyk resmiýetleri hem gatnaşypdyr. Munyň öňü tirasynda adam hukuklaryny goraýjylar Türkmen häkimetleriniň Aşgabatda we onuň eteginde käbir öýsüz haýwanlary köçelerde öldürýänligini, şeýle-de awlanýan itleriň eltilýän ýerlerinde açlykdan ölýänligini habar beripdiler. Täjikistanyň we Awganistanyň resmiýetleri iki ýurdun arasyndaky daglyk serhedinden geçýän esasy gara ýol gatnawynyň ençeme günlük kesilendigini habar berdiler. Awgan mediasynyň 20-nji dekabrda resmiýetlere talgylanyp habar bermegine görä, Demirgazy Kunduz welaýatynda Şerhan Bandar serhet ýaka şäherçesiniň golaýyndaky ýol 4 günlük ýapylyp ýerli sowda täsir etiripdir. Ýoluň Täjik resmiýetleri tarapyndan ýapylanlygy habar berilýär, emma Täjikistanyň resmiýetleri bu maglumatlar barada resmi kommentari bermedi. Muňa garamazdan Täjikistanyň günorta regionunyň resmiýetleri esasy ýoluň 4 günlük ýapylanlygyny, beýleki ýollaryň bir näçesiniň şol sanda Panj deriýasynyň üstünden geçen 5 köprüniň 10 günlük ýapylanlygyny Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna aýtdylar. Olar ýollaryň ýapylmagynyň sebäbini düşündirmediler. Hormatly radio dinleyijiler, siz günün käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňyz. Biz gepleşigimizi dowam etdirýäris.
Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepler Azatlyk radiosu efirde siz bilen men Sultan Atçylywa gepleşiklerimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň bankomatlarynda naqd pulun ýetmezçiliginden ýaşaýjylaryň közenmekleriniň artýandygyny islendik ýaşaýjydan eşitmek bolýar. Şuguller welaýatlarda daýhalaryň ýyllyk girdejileriniň hasaplaşyk döwrüniň başlanmagy bilen bu közençilikleriň haskem artandygyny ýaşaýjylar üntü çekýärler. Mary welaýatynyň etraplarynda bankomatlaryň öňündäki nowatlar giýjeti bilen saklanýar. Gündüz iş sagatlarynyň gutarmagy bilen bankomatlarda hem pul gutarýar. Uzaklygyny nowata durup bankomatdan pul çekip bilmedik ýaşaýjylar erteki güni öňderek nowatda bolmak üçin giýjetini hem bankomatlaryň ýanynda awtologlarda oturup geçirýärler. Awtology bolmadyklar aýagy üstüne durup nowatyny ýitirmeli üçin soğuk howalarda giýjeni bankomatlaryň öňünde geçirýärler diýip ýoleten şäheriniň ýaşaýjysy özüni annaga diýip tanıştyran ýaşaýjy aýdýar. Uzakly ýa nowata duran daýhalar bolsa bir günde bankomatdan diňe 1000 manat pul çekip bilýärler. 1000-den artyk pul çekmäge çäklendirme giýrilýär. Şol sebäpli hem daýhalar öz ýyllyk girdejilerini almakda ulubökden şüklere sebäwar edilýärler diýip ol dowam edýär. Ýoleten şäherinde daýhan bankyň, Türkmenbaşy bankyň, Senagat bankyň sagamçylary hereket edýärler. Emma nowatlar azalmaýar. Bunyň dowamında hem bankomatlarda pul otaryp, nowata duran adamlar bankomatlara täzeden pul goýulýança garaşmaly bolýarlar diýip ol. Bu ýagdaýlardan bank işgärleriniň hem gazanç etmäge mümkinçilik alýandyklaryna hem üntü çekýär. Tanış bilişiň bolsa 1000 manat üçin işgärleriň eline 5 manat berdiň, olar seniň pulyň bankdan özleri alyp berýärler. 5 manatyny taş etlemek isleýän müşteriler bolsa giýjeti bilen nowata durýarlar diýip olaýdýar. Etrawyň ýaşaýjysynyň öz adynyň efirde tutulmalygyny toran kärendejiniň aýtmagyna görä bankomatlardan pul çekip bolmaýandygynyň kynçylyklary daýhalaryň hasem garyplaşmagyna getirýär. Bazarlardan narxlar keýin sagna çykyp, haritler hepde de däl günde gymmatlýar. Bankomatlardan girdejimiz alyp, hojalyga gerekli haritlerimiz alar diýip eden umytlarymyz puja çykdy. Plandat edilir diýip öňünden bahadyna görä eden niýetlerimiz ol haritleriň gymmatlamagy bilen hojalyga zerur zatlarymyzyň ýardyna hem ýetjek däl. Bankomatdan bir wada gerek puluny çekip bolsa, onda gerekli harityny şol günkü narxy bilen satyn alsa bolardy. Ýöne bankomatlarda nowata durup, onu meşgullap pulumyzy alyp bilmän kösenýän halatymyzda bazarda haritlaryň bahalary hem ikiseden hem ýokarlanyp barýar diýip ol, daýhalaryň ýyllap garaşan girdejileriniň hem ýere sowrulyp barýandygyny diýrenýär. Daýhalaryň ozaldan hem azabynyň köýdürilmegi artýar. Aşa ýokarlanýan tutumlar, edilmedik hyzmatlar üçin tutulýan tutumlar daýhany garyp düşürýär. Iň soňunda da bankomatlardan öz halalça girdejini hem wagtynda alyp bolman pulun hümmetlenýär. Daýhan nädip güzeran aýlamaly diýip ol, daýhalaryň kynçylyklarynyň artmasa kemelmeýändigini notýar. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Türkmen paýtaşçylarynyň çekýän güzaplary baradaky maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Geçen aýyň ahyrynda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýurdun käbir welaýat we etraplaryny paýta hasylynyň azlygyndan we paýta ýygymynyň haýyrlygyndan nägili bolupdy. Prezident munyň sebäplerini aýdyňlaşdyrman, yerli ýolbaşçylary käýinç bermek we häkimleri gözüpelerinden boşatmak bilen şäklenni. Döwlet mediasyna da paýta hasylynyň azlygynyň sebäpleri dogrusunda hiç ýyl maglumat berilmedi.
Onun ýa-ni Azatlyk radiosynyň redaksiýasyna pagtaçy daýhanlardan hatlar gelip, olar hökümetiň owaly bilen öz üstüne alan borçnamalaryny ýerine ýetirmeýänliginden şikayet edip, pagta hasylynyň azlygy diňe bir hökümet planyna däl, eýsem daýhanlary da agyr zarba urýandygyndan zeýrendiler. Hopsuzluk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmazlygyny soran daşowuzlyk kärindiçileriň biri şu ýylky pagta hasylynyň ekilişinden tä hasaplaşyk geçirilýän döwür şenli başdan geçiren güzaplaryny gurrun berdi. Ir bahardan başlap daýhanlaryň pagta ekişine girişmekleri üçin ekin ýerlerine çala sürüm işleri geçirilip pagta ekişine gyssagly başlatdyrdylar. Tohumluk çigidiň yaramazlygy sebäpli ir ekilen pagta welaýatyň tas ähli sebitlerinde diýen ýaly söküldi. Soňra pagtany ikinji gede ekdiler. May aýynyň ahyrynda welaýat häkiminiň hut özü obu aýlanyp gowaçanyň ikinji sapar ekilişiniň üstünde durup gödөгçülük etdi. Şeýlelikde iýun aýyna az wagt galanyna pagta ekiş tamamlandy. Gowaça gögürüp mineral dökün ýagny azot bermeli wagty azot tapdyrmady. Zerur dökünleriň deregine fosfor we her hektar ýere 50 kilogram karbamid berdiler. Bellemeli ýeri bu dökünler ir waharda berilmeli bolsa da, bu eýem awgust aýynyň başlarydy. Emma kärendeçilere tapdyrmadyk azotyň hususiýetçileri her 50 kilogramlyk bir gawynyň 80 manatdan satylanyna tutuş ýaz we tum saýlary şaýat bolluk. Garaz görün güzawymyz diňe bular bilenem çäklenmeýär. Giç ekilen gowaça gozalaryny soğuk düşmänke emeli taýdan açdyrmak üçin bir aýlap Derman Himiýa idarasyna gatnap, gowaçanyň ýapraklaryny düşürýän serişdiler soraduk. Ahry sentýabryň 28-ine gerekli dermanlary alyp bildik. Samolyot bilen dermanlar sepdiler. Emma munyň hiç hili peýdas bolmady. Gowaçanyň ýapraklary düşüp ýetişmänke, oktýabryň başynda howa -2 gradusy düşüp gowaçany sowurdy. Garaz yerli resmiýetleriň ýel ýaly her tarapy öňsüp durmagy netijesinde hasylymyzyň aglawy bölegi harap boldy. Bularyň baryna göz ýumaýanynda da barça tawşyran pagtamyzyň puluny da häzirki güne çenlem alyp bilmän gelýär. Puli plastik kartlara geçirilen sanlyjy daýhanlarym bankomatlarda pul ýoklugy sebäpli eýem ençe maýlap pullaryny nagdlaşdyryp bilmän kösenýärler diýip kärendeçi daýhana aýdýar. Gepin gerdişine göre bellesek, Azatlyk radiosu bu hatdaky beýan edilýän ýagdaýlar dogrusyny daşowuzyň häkimliginden hiç hili kommentariýa alyp bilmedi. Gal berse de, yerli synçylaryň köpüsi Türkmenistanyny ýokurdan berilýän pagta planynyň doldurulmazlygynyň esasan daýhanlaryň iş we gazanç şertleri bilen baglydygyny, mejbur zähmet şertlerini ýokary hasyl almagyň mümkin däldigini öňe sürýärler. Halkara hukuk toporlary resmi aşgabady pagta ýygmyna mejbur zähmeti ulanmakda ýygyderli tanqidlap gelýärler. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Sehra dowam etdirýärin. Aşgabatda kooperativ jaýlary döwletiň eýçiligine geçirmek işi başlandy diýip Kronika Türkmenistan neşri habar berýär. Neşir 21-nji dekabrda Türkmenistanyň Jemaat Hojalygy ministrligi tarapyndan 2017-nji ýylyň 5-nji maýynda çykarlandy aýdylýan 41 belgili resmi buýrugy çap etdi. Habarda aýdylmagyna görä 20-nji dekabrdan başlap şäher we etrap häkimlikleriniň işgärleri bu buýruk bilen kooperativ jaýlara aýlanyp, kwartira eýelerine jaýlarynyň eýçiliginiň üýtgeýändigini duydurýarlar. Bu maglumata Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky çeşmeleri hem tasdiklap, bu barada özlerini Türkmenistanyň Jemaat Hojalygy ministrliginiň adynyň efirde agdalmalygyny soran käbir jogapkär işgärleriniň maglumat berendigini aýdýarlar. Bellep geçsek, kooperativ jaýlar Sowet Soýuzy döwründe gurulan esasan 3 gatly jaýlar bolup, bularyň köplenç müşteriniň öňünden beren pul serişdesiniň hasabyna gurulandygyny Aşgabatly synçy we ýazyjy Amanmurat Bugaýew aýdýar. Onuň sözlerine görä
bu jaýlar paýtagtyň esasan 4-nji, 5-nji, 6-njy, 9-njy, 10-njy we 11-nji etrapçalarynda yerleşýär we bular şäherdäki jaýlaryň ortaça 15%-ni emele getirýär ýa-da bu jaýlarda 60-70 miň çemeti ilat ýaşaýar. Adatlyk radiosynyň yerli çeşmeleri bilen söhbetdeş bolan Türkmenistanyň Jemaat Hojalygy ministrliginiň jogapkar işgärleri kooperativ jaýlaryň döwlet eýçiligine geçirilmeginiň sebäpleri barada özlerine de hiç ýyly maglumat berilmeýändigini aýdýarlar. Emma yerli synçylaryň we kooperativ jaýlarda kwartiralar bolan ýaşaýjylaryň ençemesi bu jaýlaryň döwlet eýçiligine geçirilmegi netijesinde kwartira eýeleriniň indi her bir ine dördül ýaşaýyş jaý meýdany üçin aýda 63 teňe tölemeli boljakdygyny ünsü çekip döwletiň öz girdejisini artdyrmaga synanşýandygyny belleýärler. Onda men töleýän gaat üçin, hu üçin, beýleki bir ýyllyk üçin, näme üçin töleýän? Döwlet eýçiligine işte men her kvadraturamyzda 60 köpden tölemeli. Onu olam 50 kvadratura bolsa göňüne getir. 315 mandy men döwlet büdjetine artyk mes geçirmeli. Onu şeýle döwlet milletiň hasabyny ykdysad problemasyny çözjek bolýar, ykdysad reformalaryň hasabyny däli. Milletiň hasabyny şo kadymdan gelýän 2000 ýyllaram şeýle şo döwlet çok wurgy ýylasy halynä salyp artdyrylýar. Dip Aşşavatly synçy Bugaýew aýdýar. Mundan başga ol kooperativ jaýlaryň döwlet eýçiligine geçirilmeginiň sebäpleriniň aňyrsynda ýeni bir dadyň bolmagynyň ähtimaldygyny aýdyp şeýle diýär. 20-nji ýylda täzeden ilat ýaly geçirilmeli Türkmenistanyna. İlat ýaly ýurtda plansada ýaşaýar ilk kesirlen nokta ýurtda şo ýaşaýyş saýypçylyk, iş bilen üçinçilik şo görkezýän goglandyrmak üçin hem şo edilýän zatda meselem döwlet sektoryna şunça milyon kvadrat metr ýaşaýyş saýy we şunçadan peýdalanýar diýip Birleşen Milletler Uramasynyň öňüne harabat bermek üçin edilýän zatda. Adatlyk radiosyna bu çäräniň amala aşyrylmagynyň sebäpleri barada Türkmenistanyň Jemaat Hojalygy ministrliginden resmi kommentari almak başartmasa-da bu çäre dünýäde energiýa serişdeleriniň bahalarynyň aşaklamagy netijesinde Türkmenistanyň öz garaşsyzlygyna eýe bolan we iň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýändigi aýdylýan döwre gawat geldi. Gepleýär Adatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Adatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arazylaryny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşdirip, şeýle de Adatlygyň web-saýtyna, sosial ulanlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Adatlyga hat üstü bilen telefon arkaly biziň yerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi Adatlyk radiosynyň Türkiýedäki habarçysy Mendewlet Baýhan dowam etdirýän. Türkiýedäki migrantlaryň Türkmenistanyňky çağırlarynyň problemalary. Bilermenler Türkiýanyň Türkmenistanyň garaşsyzlygyna alandan bäri başdan geçirýän iň agyr ykdysady krizisiniň fonuna eklenç üçin gidilýän esasy ýurtlaryň başyny çekýändigini belleýärler. Şol watyň özünde Türkiýedäki türkmen zähmet migrantlarynyň aglaby köpçüligini zenanlaryň emele getirýändigi aýdylýar. Bu sebäpden Türkiýedäki türkmen zähmet migrantlarynyň aglabasynyň denýaly çagasy Türkmenistanyň ejesiz ýene bir bölegi hem ene atasy ýaşamaly bolýar. Adatlyk radiosyna soňky wagtlarda daşary ýurtlardaky türkmen zähmet migrantlarynyň Türkmenistanyna ejesiz ýaşaýan çağalarynyň başdan geçirýän ýagdaýlary barasynda ýygyderli maglumatlar gelip gowşýar. Adynyň efirde agzalmazlygyny sorap Adatlyk radiosyna ýututan Türkiýede işläp ýören bir türkmen zähmet migranty Zenan Türkmenistanyňky adamsynyň çağalaryny ýygyderli urup ýençýändigini öňe sürýär. Men özüm Türkmenistanyň Mary vilayatyndan, Owada kakasyna goýup gaýdan 3 tane çağam bar. Çağlarymyň ejesiz çekýän aýraçylygynyň ýanyna kakasynyň içip, soň hem bolar bolgusuz bahanalar tapyp olary ýygyderli ýagdaýda urup ýençmegi men ýüregimi paralaýar. Eklenç kynçylygy bolmasa çağlarymdan aýra düşüp näme üçin ýat ýurtda ýylyň hyzmatyny deýin. Men bärde maşgalamy gowy ýaşatmak üçin çekýän jebir jepamyň taňryalkasymy kakasynyň çağlaryny urmagy.
Balalarym iliň içine çykanna bu ýagdaý sebäpli gaty kemtinýärler we okunam gowkap bilmeýärler. Dogan garnaşyň töwerlasy hem täsir etmeýär. Ol zähmet migranty Zenan aýdýar. Azatlyk radiosu bilen gurrundaş bolan Istanbulda işläp ýören käbir türkmen zähmet migrantlaram Türkmenistanda goýup gaýdan çağalarynyň dogurdanam şeýle ýagdaýlary başdan geçirýändigini tasdikleýärler. Istanbulda maşgalasy bilen ýaşap hem işläp ýören türkmen migrantlarynyň Arslanam bu temada şuňa meňdeş wakalara şaýat bolandygyny, ýöne goloýda bir türkmen migrant denanyň öz adamsynyň gawanjyňlyk sebäpli çağalaryny urup azar berýändigini, Azatlyk radiosyna ýetirmegini haýyş edendigini aýdýar. Ejengiz näme üçin Türkiýe'ye gitdi? Olmasa öz uradan ärinim. Şoňa äreme berdi işläkdi. Öz urdan pulgadan işlämedi, gelegi aýtdy öz barandan soň. Hele ýa-da gelen näme ýa-da berdi soraly bir işe girip bolana. Onu ýaşyrymun berdi bolandan soň iş tapdyňmy diýip belenen zaňyşdyr. Ýok tapma bu nätir tap berýärler işe girecek diýse sağlaryny urup urasyn zadyny uradyp öldürjek. Ejengiz zamanda jelepçilik edip ýörünni. Sizem soň çağat, dämi? Sizem soň 13 bolasyňyz bolan ýok bara. Şeýdi. Ondan hele ýun bara berdi. Dayda sado solar maňa zaňydyp suýarak Arslan Azatlyk radiosyna seni gayret etdi şunu aýdyp bize özümizde näme etdiňimizi bilemiz. O suratynda zaň uratdym men uradan suratlaryny. Şeýem diýdim mana arasy çýetdiň diýe bilem okdy. O 3 tane suý alsak bir saat 9 ýaşynda birdi, 7 ýaşynda bir, 5 ýaşynda oglu bar. 2 ýyl bir oglu bar. Çağaryň näme günahı bar? Sözü jemläp aýtsak Türkmenistanyň döwlet gözegçiliginiň häkimet buwatyna daşary ýurtlardaky türkmen migrantlary we olaryň ýurtda galan çağalarynyň ykballary barasynda söz açylmaýar. Qaderli dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçýän soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Adnaklasniki tahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz tahypasyny açyp maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimizi hormatly arkadag rubrikamyza gowşan bir hat bilen dowam etdirýäris. 20 dekabr. Hatda şeýle diýilýär. Viza kartlary nagd we nagdäl görnüşinde hem bir gün ulanyp bolsa, bir gün ulanyp bolanok. Türkmenistanyň daşary ýurtlarda okuyan talip ýaşlaryň hosarlary türkmen banklarynyň pul uratmakda gaty ören uly kynçylyk çekýärler. Birinciden 40-50 sany resminamy doldurmaly. İkinciden her bir bankyň gapysyny nowaty durýan adamlaryň sany müňden geçýär. Üçünciden talibiň okuyan ýeriniň spravkanyň kopýasy däldi hakyky özü. Eýsemde hormatly parahor bank işgärleri talibiň okuyan ýeriniň spravkany talipler daşary ýurtdan her ay nähili ýagdaýda uğradyp bilsinler. Näme sebäpden onuň kopýasy bolanok. Her bir welaýatyň, şäheriň we etrawyň banklarynyň gapysyny nowaty durýan adamlaryň sany müňden geçýär. Heýde, şeýle bolup duranny türkmen resmiýetleriniň birinden bolmasa biri bu zatlardan habar tapmazmy? Näme sebäpden beýle? Hiç hili Türkmenistanyny hiç bir zada mümkinçilik yok. Haýsy edara barsaň pul isläp, seniň resminamaňy düzedip beren oklar. Hormatly arkadag, heýde siziň bu zatlaryň birinden bolmasa, birinden habaryňyz ýokmy eýsem? Hormatly dinleýijiler, siz okuyjymyzyň hatyny dinlediňiz. Haty boluşýaly okudyk. Onu aýdylýanlar Azatlyk radiosynyň resmi pozisiýasyny şöhürlendirmeýär. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini gysga tolkunlarda her akşam Aşgabat wagty bilen saat 7-den 9-a çenli 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzy ýene gaýtalýarys. 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini dinleň. Gepleýär Azatlyk radiosu.
Habarlar günnölüğü gepleşigimizde men Sahra dowam etdirýärin. New York'un Brooklyn sevitinde yaşayan gadak raýaty Islam döwleti ekstremist toporuny maglumat goldawy bilen üpçün etmek üçin dildüşük etmekde 15 ýyl türme tutuklugyna hökm edildi. 20 dekabrda Birleşen Ştatlaryň New York'un Günnor etrawynyň prokuraturasy 22 ýaşyndaky Ahror Said Ahmedowyň türme tutuklugy tamamlanandan soň onuň Birleşen Ştatlardan çykaryljakdygyny ma'lum etdi. Şu ýylyň ýanwar aýynda Said Ahmedow Islam döwleti toporuny maglumat goldawy bilen üpçün etmek üçin dildüşük edendigini boyun aldy. Said Ahmedow gurrun edilýän aýplama bilen aýplanyp 2015-nji ýylyň fevral aýynda New York'un John Kennedy atly halkara aeroportundan Stambulla uçmağa synanşan mahaly tutsa edilen 6 adamyň biridir. Prokurorlar şonda Said Ahmedowyň Islam döwleti söwüşçilerine goşulmak üçin Siriýa barýandygyny aýtdylar. Olaryň sözlerine görä ol Islam döwletine goşulmak üçin Siriýa sapar edip bilmese, onu özüniň Birleşen Ştatlardaky kanun goraýjy ofitserlere hüjüm etmegi gözüňünde tutýandygyny aýdypdyr. Birleşen Ştatlaryň häkimetleri Brooklyn'da ýaşayan başga bir özbek raýaty Abdul Rasul Jurabayewiň Said Ahmedow bilen Siriýa gitmegi planlaşdyrandygyny aýtdy. Jurabayew özüniň günälidigini boyun alypdy we ol şu ýylyň oktyabr aýynda 15 ýyl türme tutuklugyna hökm edilipdi. Said Ahmedowyň we Jurabayewiň planlaryny goldaw bermekde aýplanan 4 adamyň biri hem şu ýylyň başynda özüniň günälidigini boyun alypdy. Suud maglumatlaryna görä Dilhayot Kasimowa, Azizjon Rahmatowa we Akmal Zakirowa garşy aýplamalar henidem derňelýär. Şu ýylyň awgust aýynda ýene bir özbek raýaty Dilşod Husanow Said Ahmedowyň Siriýa saparyny maýly taýdan üpçün etmegi maslahatlaşmakda we beýlekilere Islam döwleti ýa-da Al-Nusra frontuna goşulmaga ýardam bermekde aýplanypdy. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündeligi bilen men Şaýmyrdan Gulmurady Kabuldan. Demirgazyk Awganistanyň Jowzan vilayatynyň yerli geňeşiniň deputatlarynyň aýtmagyna görä, Derdap etrafynda Islam döwleti atly topar harby turgulleşik merkezi döredipdir. Merkezde ýaşlara terroristlik hüjümleri amala aşyrmaklary boýunça tälim berilýär. Ýaşy 20 ýaşdan aşak bolan 12 ýetkinçege janyny geçen terror hüjümlerini yerine ýetirmekleri barada terbiýe berilipdir. Yerli jeňçileri Özbegistanly militanlaryň harby ugdan tälim berýändigini bildirip, Jowzan vilayatynyň häkiminiň metbuat wekili Muhammed Rıza Gapuri Azatlyk radiosyna şeýledidi. O'zbekistonlar kelgan Qushtepaga darg'atda şuda faoliyalari bor, ishlab omuzish parvarish beradi. Bölöki daşar ýurtly jeňçiler bilen bile Özbegistanly jeňçiler hem Derdap we Goştepe etrafynda yerleşdi. Daşar ýurtly jeňçiler Islam döwleti atly toparyň söwüşçileriniň sapynda hereket edýär. Olar yerli ýaraglylara terroristlik hüjümleri amala aşyrmagy öwretýär. Şol bir wagtyň özünde daşar ýurtly jeňçiler uruşlara da gatnaşýar dip Gapuri belledi. Aynı zamanda hem uruşlarda bular gatnaşady, onların safida bor. Jowzan vilayatynyň Derdap we Goştepe etraplarynda özbekler gowçum bolup ýaşaýar. Iki etrapda da daişçilaryň güýçlüdigini yerli ilat aýdýar. Derdap etrafynyň häkimi Bad Muhammed Dawaryň aýdysyça, daişçiler ýaşlara terror hüjümlerini tälim berýär. Adam öldürmegi öwretýär. Etrapda daişçiler harby turgulleşik merkez döretdi. Onda ýüzlerçe ýaşlar terbiýelenýär diýip häkim aýdýar. Dawlat-ı İslami, yani Daesh mayda bachalanıp amuzish beradi infijarga, infilaqqa, intiharga va odamni öldürmekka, odamni soýmakka. Jowzan vilayatynda daişçilere garşy görüş üçin aýal gyzlarym eline ýara galmaga mejbur boldy. Derdap we Goştepe etraplaryna hökümet güýçleri baryp bilmeýär. Daişçilere garşy diňe erbeki atly yerli ýaraglylar görüş alyp barýar diýip yerli geňeşiň agdalary aýdýar. Aýal ýaraglylaryň komandiri Hanym Nesime Daişe garşy özleriniň görüş alyp barýandyklaryny aýtdy. Aýal gyzlaryň Daişe garşy söwüşmäge mejbur bolandyklaryny ol gurrun berdi. İşte mukabele getiririz, bizden naylış bir çıkarız, atışarız, takışarız.
Jowzan vilayatynyň polisiýasynyň başlygy Fakir Muhammed Jowzani bolsa, vilayat boýunça jeňçilere garşy giň gowrumly harby operasiýa geçirmegiň planlaşdyrylýandygyny bildirdi. Plan amalat bazı müşkilatlar bar, bebandybarlyk bar, şunu barıp Niro ayamnaty barıp plan diýanda Niro ayamnaty her rozan amalat etýär. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny geçirip gotarýarys.